Hemme salam. Sevgili TV kanalına hoş geldiniz. Siz bu yerde kızıklı videolara tomoşa etmelirsiniz. Bizi boldamak için olsa videolarımıza like basın, öz fikirlerinizi tesvirlerde kaldırın ve elbette ağda olmayı unutmayın. Hemme salam, men Şahrukhan. Bugün özüm arada internette duş gelýän soralara dogry jogap bermekçi. Demek, birinci soru, Şahrukhan'da tatu bar mı? Yok, tatu yok. Yöne tatu menin oynan bir personajımda var. Ol diýsen ulu diýi. Ol döşünde hem de egininde vardı. Yöne mende yok. Men tatuировкадан gorkýan. Indiki soru, Şahrukhan'da hususy uçory barmy? Häzirlikçe yok. Yöne men bunu müsünde işleyen. Men yöne samolyotun pulunu yeterýäli rol teklip etmeklerini garaşýan. Haçan şol pulu alanywadymy, men hukman birinji nowatda samolyot alaryn we onun içinde oturup şo filme tomoşa ederim. Telelikte tatuda samolyotum yok. Illahil buzer. Şahrukhan häzir näme diýär? Men şu kagız bölüjüklerini goparyp otyryn, barmaklaryma ýapyşyp ony balagıma ýapyşdyryp otyryn. Äme häzir men şu şowa surata düşýän we soralara jogap berýän. Syomkadan daşardan men durmuşum duruşyny içki tıkaşyp. Şahrukhan'ın telefonu neçe? 555 99 60 321. Aytalaw adyan 555 99 60 321. Öýlenden soň jaň etmeňizi maslahat berýän. Men o wagtlar işsiz bolar. Bolmasa da hat galdyryň, men size mail arkaly jogap bererim. Şahrukhan'ın hakyky ady kim? Meniň adym hakyky. Bu lakam däl. Men öňe aýtdym, meniň enem öň meni Abdulrahman diýip çağırmakçy bolup. Ýöne hakym Şahrukhan diýen pikirde galypdyr. Men elbetde duruluşa çağırýarlar. Internetde her hili gurrunlar bar. Ýöne bular ýalan. Şahrukh dünýäde iň baý aktyormy? Men ikinji ýerde diýip eşitdim. Hatda uçorsuzam. Ýok. Islerdim elbetde. Men şonu da özüme gazyrly zatlara format goýýan. Ýöne men dünýäde iň baý aktyor diýip özüme hasaplamak. Ýöne kim bilýär? Bolýa, dowam etýär. दुआ करते रहना Hemçin Şahrukhan tanymal, görmegi, akylly, owadan gurlap bilýän, menne tanymallyk üçin hemmedat bar. Men tanymal bolmasam bu gat gülkünç bolardymy kan diýip pikir edýän. Şeýlelikde bu soragy jogaby özi aýdyp dur. This is self answering question. How did Şahrukhan gawra niýet satışdy. Men onu bir akşam şagalagynda gördüm. Ol şeýle şagalandy. Olalar hem gyýlar dürli burçlarda oturýardylar. Ben sen barýan, seniň aýdymyň aýdyp dur. Şol wagtlar has meşgul aýdymym ýa-da biz şeýle aýdyma garaşypdyk. Men şol aýdyma hem tans etdim. Ak tanslary has giýjiräge goýupdylar. Putlus tanslar maňa üstünlük getirdi. Gawry şol aýdyma tans etip ýördi. Oň ýanyna men dostum bardy. Hem şunu diýseňiz men utanýardym. Men gyýlardan hiç wagt hiç soramandym. Men dostum ondan dostu bilen tans etmäge razyçylyk berýärmi diýip sorady. Ol hem ol sorady ýolaşdy. Şeýdip hem biz sataşdyk. Birinji gezek tans wagtynda. Awa, hem madat şagalandan başlap. Şahrukhan nädip mannat satyn aldy. Köp agyrlyklar var. Men garz aldym, reklamlarda suraty düşdüm. Toýlara alyp bardym. Pufli reklam etdim, puş reklam etdim. Esasın o wagtda agyr zähmet. Ýöne onu alanım gowy boldy. Geljegim hakda alada ýok. Isimde çağılam üçin tamam bar. Daşda hemme bu galarda ýaşaýar. Jaý almak meniň bir baş maksadym däldi. Men adatda Mumbayda kwartirada ýaşaýarlyklaryny bilmeýärdim. Diýsem gymmat kwartiralar. Buna 5-6 ýyl gerek boldy. Men garz aldym, köp işledim. Elbetde bulan hemmeti öý almak üçin. Şahrukhan aýdym aýdyp bilýärmi? Hawa bilýän. Ýöne öz owazymy garrylyk üçin aýaýan. Haçan men aktyorluk başarmaklam ýok bolanda, men ondan soň aýdym bilen şugullanmak isleýän. Men ýaşyň aşagyna aýdym aýdyp duran klip düşürmegi meýilleşdirýän. Bu eşiksiz bolar. Ben sakda men aýdym aýdyp bilemek, gitarada çalyp bilemek, bolmasa pensiýa giderdim. Men adamlaryň köplenç aýtýarlaryny eşitýän, öwrediňä amada diýip. Ýöne ýok, menden garaşma. Men aýdym aýtmak islerdim. Aydımdan bir ikisini aydardım. Mesela men ören ýerwe aýtýan. Ýöne islerdim o aýtmak. Neşelelik bilen soňy men özüm hakdaky has köp duş gelýän soralara jogap berdim. Eger sizde ýene soralar galan bolsa, elbetde ugradym. Indiki ýerdekde hökman jogap bererim.